Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqları, hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 18-nji iýulyna sanyna Türkmenistan hökümet wekiliýetiniň Koreýa Respublikasyna sapary türkmen telekeçleri Green Tech Amsterdam sergisine gatnaşdy. Türkmen raýatlary John Smith gazasynyň talip hakly maksatnamasyna gatnaşyp bilerler. 12 sagatda 566 milyon agaç ekildi ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin teredip geçelim. Türkmenistanyň hökümet wekiliýetiniň Koreýa Respublikasyna sapary Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Anna Mehmedowyň ýoldaşlygyna hökümet wekiliýeti Koreýa Respublikasyna iş sapary başlady. Saparyň çäklerini Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Anna Mehmedowyň Koreýa Respublikasynyň premier ministri Han Dak-sun bilen duşuşy gorly. Taraplar Türkmenistan bilen Koreýanyň arasyndaky dowlatary gatnaşyklaryň ösüş depkiniň ýokary derejesine kanagatlanma bilen beýlediler. Şeýlekem eger uly mümkinçilikleri bolan hyzmatdaşlygyň geljekki ugurlary boýunça pikir alşdylar. Onuň dowamly özara harit bolanyşyny ösürmeň ugurlary aran maslahatlaşyldy. Dostluk dowlatyň kampaniýalary milli ykdysadyýetimiziň möhüm pudoklarynyň ösüşine we dowraplaşdyrylmagyna işçiň gatnaşmagynyň türkmen Koreýa gatnaşyklarynyň netijeli häsiýeti ýedigini görkezýär. Bolsa iki ýurdun sowda ykdysady hyzmatdaşlygynyň möhüm görkezjisidir. Anna Mehmedow ýurdumyzyň Koreýa Respublikasy bilen milli ykdysadyýetleriň möhüm uglary bolan ýangyç energetika, himiýa senagat, dokma, uly kommunikasiýa we owakyjylyk ýaly pudoklary boýunça gatnaşyklary mundan beýlekde ösürmäge ýardygyny aýtdy. Söhbetdeşler Türkmenistan bilen Koreýa Respublikasynyň arasyndaky syýasy parlamentary, sowda, ykdysady we meden ansamperler ulgamlary boýunça iki tarapdagyny hyzmatdaşlygyň bir näçe meselelerini seredip geçdiler. Duşuň dowamyny iki ýurdun hyzmatdaşlygyny hassa giňetmek üçin Merkezi Aziýa Koreýa Respublikasy hyzmatdaşlyk forumynyň uly mümkinçiligini peýda etmek zerurdygyny beýlediler. Seul şäherine Türkmenistanyň degişli ministrlikleri we pudoklaryň dolandyrýış edaralarynyň ýoldaşlarynyň hemde Koreýanyň iri kompaniýalarynyň we işgör toporlarynyň wekilleriniň arasynda hem duşuş geçirildi. Türkmen telekeçleri Green Tech Amsterdam servisine gatnaşdy. Hormatly prezidentimiz tarapyndan dowlaty daxylsyz pudoň hasy ösürilmegine uly ähmiýet berilip, hususiýetçileň hasy ilerlemegine mümkinçilikler döreýär. Häzirki döwürde hususy pudogyň eň işçiň hereket edýän pudoklarynyň birdi owa hojalygy. Şunuň bilen baglykda azyk senagatlar. Soňky ýyllarda bu pudogyň düzüminiň agramy bölegi hususy taraplardan ibaretdir. Ýurdumyzyň çar künjegine döwrap owa hojalyk toplumlary kendi ýyladaşhanalary gurulyp, dürli owa-hojalyk önümleri öňürilip, halkymyza eleterli bahalardan ýerlenýär. Ine şu orada iş alyp barýan hususy pudoň wekilleriniň biri ýigit hojalyk jemgyýetleri. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçler birleşmesiniň agzasy ýigit hojalyk jemgyýeti ýurdumyzda göýük önümler öňürmekde, azyk bolçulugyny ödöretmekde, göýük bakçy önümlerden içerki we daşarky bazarlaryny öpçün etmekde uly goşanyny goşýar. Ýigit hojalyk jemgyýeti öz işini dowrap derejede gurnap halkara hyzmatdaşlygyny hem ösürmäge uly ähmiýet berýär. Şonuň üçin bu hususy pudoň wekilleri daşar ýurtda gurnalýan halkara sergilerine ýygyderli gatnaşýarlar. Bu jemgyýetiň wekilleri Niderlandlar padşahlygynyň Amsterdam şäherine her ýyl geçirilýän Green Tech Amsterdam sergisine gatnaşdy. Green Tech Amsterdam önümleri tanıştyrmak hem de ýyl boýunça gepleşikler geçirmek üçin oňat meýdançy bolup hyzmat edýär. 128 döwletden dürli derejeli hunermenleriň gatnaşan bu sergisine ýigit hojalyk jemgyýetiniň wekilleri gatnaşyp, ýyladyşhany ulgamnak teýeçil tehnologiýalar bilen tanışmagy, olaryň ýurdumyza alyp barýan işlerini hassa ilerletmäge geň mümkinçilik berer. Hojalyk jemgyýeti pomidorlaryň durnukly hemde lezzetli sortlaryny ösdürip ýetişdirip önümçiligini 90 götürmäne Kazakystan, Kyrgyz Respublikasy, Russiýa, Belarus, Birleşen Arap Emirlikleri, Täjikistan we Awganistan ýaly ýurtlary eksport edýäni belenip geçilýär. Hojalyk jemgyýetiniň Türkmenistana ilkinjilerin hataryna bu bazarlara çykmak üçin global GAP şahadatnamasyny eýe bolanyny hem bellemek gerek. Ýigit hojalyk jemgyýeti Niderlandly hunermenler bilen işçiň hyzmatdaşlyk edip öz iş urny giňelýär. Halkara önüm öndürjiler bilen hyzmatdaşlyk hojalyk jemgyýetiniň ýygyderli ösmegine oşant goşýar. Türkmen raýatlary John Smith gazasynyň talip hakly maksatnamasyna gatnaşyp bilerler. John Smith gazasynyň talip hakly meýilnamasyny Türkmenistandan ýaş hunermenler bilen bir hatarda Gündoğry Ýewropanyň, Kawkazyň we Merkezi Aziýanyň wekilleri gatnaşyp bilerler. Bu barada Beýik Britaniýanyň Türkmenistanyň elçixanasynyň Instagram sahypasynda habar berildi. Bu maksatnama Angliýanyň iň gowy universitetlerine intensiw okuwun çägine dolandyrjy jemgyýetçilik adalaty we kanunyň hökmürowanlygy ýaly urlarda bilimini kämilleşdirmäge mümkinçilik berýär.
Şotlandiyada bir hepdelik seminar we Londonda 3 hepdelik leksiýa iň ýokary derejeli bilermenler jemgyýetiniň wekilleri tarapyndan geçiriler. Gyzyklanma bildirýänler maksatnamanyň resmi web sahypasyny 30-njy ýyla çenli ýüzüp bilerler. John Smith gaznasy 1996-njy ýylda Angliýanyň iň meşhur siýasatçylarynyň biriniň hormatyny döredildi. John Smith Angliýanyň iň söýgüli we abraýdy döwlet işgärlerinden biridir. 12 saatda 566 milyon ağaç ekildi. Etiyopiyada 12 saatyň dowamında 566 milyon ağaç nakal ekilip rekord koyuldy. Afrikanyň bu ýurdany ýaşyl miras maksatnamasy esasynda ýaşyl zolukları döretmek işine uly ähmiýet berilýär. Mundan ozal 2019-njy ýylda Etiyopiyada 350 milyondan gowrak ağaç ekilip rekord koýulypdy. Bu gezekde görkezji 500 milyon hökümde kabul edilipdi. Ýurdun hökümeti bu görkezjiň hem geçip 566 milyon nakal oturtmagy başardy. Premier minister Abiy Ahmed ir sagatlaryna başlan bagy ekmek çäheresi geç wagtlar üçin dowam etdi. Bagy ekmek çäheresini halk jemgyýetçileriniň işçiň gatnaşanlygyny billen hökümet başlygy meýilnamalaşdyrylan nyklaryny we bilelikde onuň hötdesinden gelenliklerini beledi. Birleşen Milletler Guramasynyň maglumatyna görä 20-nji asyryň başlarynda umumy meýdanyň 30 ýaş götürümniň tokoýlardan ibaret bolan Etiopiýanyň häzirki wagtda tokoý zowluklarynyň meýdany 10 ýaş götürüm üçin azaldy. Ine mehriban müştaklar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şuwunky sanynda seýtirmeýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim. Türkmenistanyň ýollaşlary Güney Orta Koreýanyň prezidentine kynanç bildirdi. Türkmenistanyň dowlet migrasiýa gullugyny teze ýollaşly bellendi. Şu hepdäniň howa maglumaty 18-nji iýul ýyldızlar näme günlük täleýname ýaly habarlary atawatan.com saýtymyzdan geňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimizden indiki sanly görüşýänçek hoş sag bolun.